Türkmenistanda barha güýçlenýän koronavirus aladalar sebäpli bazarlaryň, dukanlaryň ýapylmagy bilen sebitlerde onsuz hem gytgarytlar hasym silçeňledi, bahalary telimizde ýokarlandy. Çäklendirmeleriň arasynda türkmen häkimetleriniň hiç hili goldaw bermeýändigini aýdýan söwdegärler, haritlaryny wagtynda ýerläp bilmän uly ziýana galýandyklaryny aýdýarlar. Sol bir wagtda yerli ilat döwlet dukanlarynda has ýokarlandyrylan bahadan satylýan azyk iýmit önümleriniň ýarawlylyk möhletiniň hem geçendigini belleýärler. Galy berse-de bu ýagdaýlaryň fonunda adamlar gün güzeran aladasy bilen öý goşlaryny hem degir degmede satyp başladylar. Marda pandemiýa sebäpli şäherler etraplaryň ähli bazarlary ýapyldy, hususy dukanlaryň gapylary möhürlendi. Bazarlarda gögönüm satmagy hem ruhsat bermeýärler. Diňe döwlet dukanlarynda we welaýatyň belent hosal ýaly sowda merkezlerinden harit satyn alyp bolýar diýip marly ýaşaýjylaryň biri 8-nji sentýabrda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ol döwletiň eýçiligindäki sowda nokatlaryndäki haritlaryň bahalarynyň hususy dukanlardakylardan hem asandygyny aýdyp, käbir günübirin haritlaryň bahalaryny öwrendi. Onuň maglumatyna görä Mariniň döwlet dukanlarynda towuk buğdunyň 1 kilogramy 50 manatdan, brunjyň 1 kilogramy 19-25 manatdan, greçkanyň 1 kilogramy 50 manatdan, günewakar ýagy 70 manatdan, unuň iň pes sortunyň bir haltasy 500 manatdan, gülü etiniň 1 kilogramy 100 manatdan, käsiriň 1 kilogramy 11 manatdan, pomidoryň 1 kilogramy hem 8 manatdan satylýar. Sol bir wagtda döwlet dukanlarynyň tekçelerindäki azyk haritlarynyň köpüsiniň eýýäm isrip zaýa bolandygy hem nykdalýar. Döwlet dukanlaryndan alan islendi karidyň üstünde kiçi ak tegmiller bar. Olary dağıtdyň, xloryň tagymy duýulýar. Satyjylar haritlaryň wagtynda alynman zaýlanýandygyny, sol sebäpli olary dermanlap tekçelere çykarýandyklaryny aýtdylar. Yarawlylyk möhleti geçen haritlary iýip zäherlenenler hem bar diýip atlandyrylmasadygyny soran marly ýaşaýjylaryň biri belledi. Bu ağırlykda hususy dukan eýeleri häkimetleriň soňky çäklendirmeleriniň netijesinde uly ziýana galandyklaryny, sowda nokatlaryny gizli ýagdaýda işletmäge finansiýandyklaryny aýdýarlar. Dukanlarymyzy ýapmaly edenlerinden soň girdiji çeşmämizden mahrum bolmak bilen birlikde öňünden alyp goýun haritlarymyz hem zaýlanyp başlady. Başardygymyzdan gizlin sowda etmäge finansiýarys. Polisiýa gelse oňa para berip, meseleni sol ýerde çözjek bolýarys diýip marly sowdagärleriň biri aýtdy. Ol welaýatary hereketiň hem çäklendirilmegi netijesinde telekeçileriň ýurduň beýleki künjeklerindäki bazarlara asyp bilmeýändiklerini, sol sebäpli de gosmaça uly mali ýetkilerini çekýändiklerini sözüne goşdy. Galy berse-de dähme taklaryny naklaşdyryp bilmän pulsuzlukdan kösenýän yerli ýaşaýjylar hususy dukanlaryň ýapylmagyndan soňra gündelik çörek aladalarynyň has hem artandygyny aýdýarlar. Odal hususy dukanlardan sähilçe bolsa da käbir haritlary ýazga, karzyna alyp bolýardy. Indi döwlet dukanlaryndan bir harit aljak bolsaň hem diňe nagt tölek etmeli, aýly kartlaryndan sowda edip bolmaýar. Häzirki wagt adamlar gysy niýetlep ýapan bankalaryny açyp iýmitlenýärler. Köp hojalyklar öý goşlaryny degir degmede satyp, zordan gün güzeran aýlajak bolýarlar diýip marly ýaşaýjylaryň biri sözüne goşdy. Azatlyk bu aýdylanlar barada sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden gosmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar, giň ýaýran işsizlik, bazarlarda azyk gymmatçylygy, köp masgalalary subsidiýalenen önümlere garaşly goýýar. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary, azyk ýeter ýetmezçiligini boyun alman, daşary döwletlere ynsanperwer kömegini iýerýär, şeýle-de ýurtdan eksport edýän azyk önümleriniň möçberini artdyrýar.